Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Ben yine de Mesih İsa'daki kimliğimiz barada gürün ediyen. Mesih İsa'da kim olduk? Huday bize kim deyip aydiye? Bu tema katı giyiniştir. Her gezek Mesih İsa'daki kimliğimiz vardı gürün eden vaktimizde. Huday bizi bir zatlar bilen deneştiriye. Deneştiren zatları has, beyik olan, gımmatlı olan, bakası şeyle yukarı olan zatlar bilen bizi deneştiriye. Bu ediyen gürünlerimizdeki her bir misalların üstü bilen Mesih İsa'da kim olduğumuzu düşündüren vaktinde bizim ne derecede bakamızın beyikliğini, Huday için ne ehili beyik bir bakamızın, ornumuzun ne derecede beyik olduğunu, Huday bizi öz gözünün göreci yağlı, söyüp qorayandığına göz yetiriyeriz. Gelin bugünkü gepleşimizde biz Hudayın, diri Hudayın ibadathanası diyen deneştirme misalı bilen öz-özümüze seyredelim. Biz Hudayın, diri Hudayın ibadathanası. İsa özü o arada ilki bilen şeylediydi. İsa olara, bu ibadathananı yıkın, men onu 3 günden dikellerin deyip cevap verdi. Yolbaşçılar, bu ibadathana 46 yıllap kuruldu. Sen olsa onu indi 3 günde dikeltecek deydiler. Ama İsa ibadathana deyip öz bedenini aydiyardı. İsa ölümden direlinden son şagirtleri onun bu aydanını yaatlap, mukaddes yazgılara ve İsa'nın sözlerine inandılar. Bu ayetlarda İsa Fariseylere şunu deydi. Siz bu ibadathananı yıkın, men bunu 3 günde dikeltecek deydi. Onlar da Süleyman'ın Kur'an ibadathanası 46 yılda kuruldu. Sen bunu 3 günde mi dikeltecek deyip ondan soradılar. Ama onlar İsa'nın ibadathana diyen vakti öz bedeni vardı gürrüne diyendigine düşünmediler. İsa ölümden direlenden son şagirtleri İsa'nın bu aydan sözlerine yaatlap, mukaddes yazgılara ve İsa'nın aydan sözlerine inandılar. İsa şu yerde öz bedenine, men diri Hudayın ibadathanası, siz bunu öldürerseniz, bu beden yine 3 günden son tezeden ölümden direler deyip ayttı. Öz bedenini Hudayın ibadathanası deyip ayttı. Şol bir pikiri İsa öğran qaytalap, təzə əhddə biz İsa Mesih'e iman eden Hudayın perzentlerine de siz diri Hudayın ibadathanası deyip aydiya. Gelin bunu mukaddes İncil kitabından köp ayetleri seyretmek bilen muhakkı seyredelim. Rimlere yazılan hatın 8. babının 9. ayetinde eğer Hudayın ruhu doğrudan da kalbinizde mesken tutan olsa siz insan heveslerinin ihtiyarında değilsiniz. Siz mukaddes ruhun ihtiyarındasınız. Kimde Mesih'in ruhu bolmasa, ol Mesih'e değişli değildir. 1. Korintoslar 6. bab 19. ayet. Eysem siz öz bedeninizin mukaddes ruhun yaşayan ibadathanasıdığını bilmeyersiniz mi? Siz bu ruhu Hudaydan aldınız. Siz dine özünüzünki dersiniz diye. Seyredin. Eyyem bu iki ayette Huday bize ne ehli derecede giyinişleyin bir zatları görkeziye. İlkinci ayette ne diye? Hudayın mukaddes ruhu kalbinizde mesken tutan olsa indi siz insan heveslerinin ihtiyarında değilsiniz. Mukaddes ruhun ihtiyarındasınız. Kimde Mesih'in ruhu yok olsa ol Mesih'inki değildir. Mesih'e değişli değildir. Kalbimizde Hudayın ruhu mesken tutsa, Hudayın huzuru bizim yüreğimizde yaşap başlaya. Hudayın ruhu bizim yüreğimizde yaşap başlayan vakti ol bizi bir zattan azad ediye. Neme zattan? İnsan heveslerinin ihtiyarında değilsiniz. Bizim dünyadaki adamlardan tapavudumuz şundadır. Dünyadaki adamlar dine öz heveslerinin ihtiyarında.
Bu günahlı bedenin heme isteyen olsa, şol günahlı bedeninin isleginin ıhtiyarı astında. Olar bedeninin isteklerine kulak asman bilmeyerler. Bedeni ne ehili ervetlik islese, ol adamlar şol ervetliği etmen bilmeyerler. Sebebi beden isleginin ıhtiyarı astında. Bedenin islegi oları bu dünyada idekleye ve yörediye. Haçanda Hudaýyň mukaddes ruhu bizim kalbimizde mesken tutan vaktinde bu bizi beden isleginin ihtiyarlığından azad edip indi biz Hudaýyň ruhunun islegine göre yaşamağa borçluduruz. Kimde Hudaýyň mukaddes ruhu yüreginde mesken tutmadık olsa ol entek Hudaýa degişli däl, dünýäwi adamdır. Has, açık ve aydın görkezýär seredin. Hudaýyň ruhu kimin yüreginde mesken tutman olsa, ol Hudaýa asla degişli däldir. Ol entek özünün günahly bedeninin isleglerinin ıhtiyarındadır. Günahly bedeni näme diýse şonu edip ýaşar. Sebebi onda Hudaýyň göwnünden turmaga güýç ýokdur. Sebebi ol Hudaýa degişli däldir. İkinci ayatda, ey sen öz bedeniniziň mukaddes ruhun ýaşayan ibadathanasıdygyny bilmeýär misiniz? Siz bu ruhu Hudaýdan aldyňyz. Siz indi özüňize däl de Hudaýa degişli. Çünkü sizin yüreğinizde Hudaý mesken tutup, Hudaýyň huzuru mesken tutup, Hudaý sizin yüreğinizde ýaşap başlaýar. Ibadathana diýen pikir şu yerden döreýär. Hudaý nirede bolsa, onun ruhu, onun huzuru nirede bolsa, şol yer Hudaýyň ibadathanasy. Hudaýyň ýaşayan yeri diýbem, muňa aýdýardylar köne ähli döwründe. 2. Korintoslar 6. babın 16. aýatyna seredelim. Hudaýyň ibadathanasy bilen butlaryň heýde özara ılalaşygy bolarmy? Çünki biz diri Hudaýyň ibadathanasydyrys. Hudaý, men olaryň arasynda mesken tutaryn ve olaryň arasynda bolaryn. Men olaryň Hudaýy, olar hem meniň halkym bolarlar diýipdi ahyryn. Şu yerde bu babı yine de devam ettirseniz şeyle pikirler var. Hudaýyň ibadathanasının butlar bilen hiç bir paydaşlygy ýokdur. Hudaýyň ibadathanasının ervetlik bilen, hapalyk bilen, butlar bilen, garankylyk bilen, garankylyk dünýäsiniň edýän işleri bilen hiç bir birligi ýokdur. Seredin nähil derecede biz günahly adamları Hudaý halas etdi, günahlarymyzy bağışladı. Öz döken mukaddes gany bilen İsa bizi temizledi. Indi olsa bize şeyli bir bizim mertebemizi beýiklerden beýiklere galdyrýar. Her bir günahkaryň günahly bedenine indi bu günahly beden günaha hyzmat etmez. Bu bedeninizi arassa ve temiz saklan. Diri ve mukaddes urbanlık hükmünde Hudaýa hödürlen. Çünkü sizin bedeniniz mukaddes ruhun ýaşayan yeri Hudaýyň ibadathanasy diýär. Bu ibadathananyň butlar bilen ýa-ni her hili ervetlik bilen hiç bir birligi ýokdur. Hudaý olaryň arasynda mesken tutaryn diýdi. Olar meniň halkym, men hem olaryň Hudaý bolaryn diýdi. Bu nähili ajaýyp zatlar. Hudaý bilen bir otagda butparaz ya her hili jynlar hiç bir erwet hapazatlar Hudaý bilen ılalaşygy bolup bilmez. Olar bir yerde bir otagda Hudaý bilen ýaşap bilmezler. Seredin sizin yüreğinizden diye hem acı hem süýüji suw çıkıp bilmez. Bir çeşmeden hem acı hem suw çıkıp bilmez. Bizim bedenimiz Hudaýyň ýaşayan yeri şol bir hatarda ähli hapalygyň hem dolu bolan yeri bolup bilmeýär. Yüregimizde Hudaý mesken tutýan olsa, onda bu Hudaýyň huzuru ve Hudaýyň ibadathanasy, Hudaýyň ibadathanasynda hemişe mukaddeslik ve temizlik hüküm sürmelidir. Ine Hudaý bize şonu aýdýar.
ähli butparazlıktan gelen ähli gılık häsiýetler, ähli erwet häsiýetler, ähli erwetlikler, erwet pikirler biziň ýüregimizde mesken tutmaly däldir. Çünki Hudaý bu hapalykda ýaşap bilmeýär. Hudaýyň ýaşaýan ýeri arassa we tämiz we mukaddes bolmalydyr. Hudaý biziň aramyzda mesken tutsa, ol biziň Hudaýymyz, biz de onuň halky bolsak, bu biziň üçin nähili bir beýik zatdyr doganlar. Biz diýri Hudaýyň ibadathanasy. 1. Korintoslar 3. bab 16-17 aýatlary. Eýsem siz özüňiziň Hudaýyň ibadathanasydygynysy, araňyzda Hudaýyň ruhunyň ýaşaýandygyny bilmeýärsiňizmi? Hudaýyň ibadatxanasyny weýran edeni Hudaý weýran eder. Çünki Hudaýyň ibadatxanasy mukaddesdir. Şol ibadatxana sizsiňiz. Köplenç biziň bedenimize, biz iman edenlere, biziň imanymyzy weýran etjek bolýan daşardan gelen güýçler bar. Şol bir hatarda içimizden özümüzi günälere ýeňdirip, günälere özümüzi tawşyran wagtymda özümüzi hem ýykyp bilýäris. Serden Hudaý her bir iman eden adamy nähil derejede goraýar. Siz Hudaýyň ruhunyň ýaşaýan ibadatxanasysyňyz. Eger kim Hudaýyň ibadatxanasyny weýran etse, Hudaý hem onu weýran eder. Hudaýyň ibadatxanasy mukaddesdir, şol ibadatxana sizsiňiz. Bize daşardan biziň imanymyzy sarstyrjak bolup, bizi her hili günälere düşürjek bolup, her hili günälere netijesinde bizi yıkacak bolýan, imanymyza zeper ýetirýän her bir erwetligi edýän adamlar, erwet taglimatlary ýöredýän adamlar, ýalňyş ýollara Hudaýyň çağlaryny azdyrmak isleýän adamlar, Hudaýyň çağlaryny belgeçleýin günäge iterýän adamlary ýa-da Hudaýyň ýygnagyny ýykjak, ýygnagyny weýran etjek, ýygnagyna zeper ýetirjek, her ýagdaýdan Hudaýyň ýygnagyny ýok etjek bolup hereket edýän bu dünýädäki gara güýçleriň ählisini Hudaý ýykyp weýran eder, derbidagyn eder. Çünki olar Hudaý üçin iň gymmatly bolan Hudaýyň ibadatxanasyny ýykmaga başladylar. Bu Hudaýyň ibadatxanasy her bir iman eden adamdyr. Gaty gyzyk zat serediň. Köne ähd döwründe ibadatxana näme many berýärdi? Köne ähd döwründe ibadatxana bardy. Ol ýerde gurbanlyk getirýärdiler. Peýgamberler mukaddesler mukaddesi diýen bir ýer otagda ýöreýitde bütün halkyň günäsi üçin gurbanlyk getirilýärdi. Ol ýerde her ýyl Hudaýyň huzury gelerdi we Hudaýyň huzuru şol gurbanlygy ýakýardy. Eger gurbanlyk ýansa, gökden ot gelip yanaýsa, onda bu gurbanlygy Hudaýyň kabul edenligini halk şonda bilýärdi, günäleriň bagyşlanandygyny bilýärdiler. Seredin, ibadatxanada Hudaýyň mukaddes huzuru bardy. Bu ibadatxanany hemişe tämiz we arassa saklaýardylar. Eger baş ruhany günä edäýse, ilki bilen öz günäleri üçin gurbanlyk getirip, günälerinden tämiz bolup, ondan soň Hudaýyň huzuruna girerdi. Eger münasip bolmadyk tärde Hudaýyň huzuruna girse, onda onuň özü hem ölerdi. Hudaýyň ruhu onu hem ýakyp ýok ederdi. Serdin şol derejede gorku bilen, titreme bilen, şeýle uly hormat bilen Hudaýa hyzmat ederdiler. Hemişe Hudaýyň ibadatxanasynda mukaddeslik, tämizlik hökm sürmeli, çünki Hudaý muny talap edýärdi. Indi ibadatxanany ýykdylar. Ibadatxanany derbidagyn etdiler. Gurbanlyk edilmek, gurbanlyk bermek wagtyda bitdi. Çünki İsa gelip özünü bir gezek hemişelik gurbanlyk berdi. Ve İsa bizim baş ruhanymyzdyr. Ol özünü hemişelik gurbanlyk berdi de gurbanlyk edilen ibadatxana düzgünini bitirdi. Ve indi näme diýe İsa? Kim bana iman etse, men onuň yüreginde, mukaddes ruhum bilen onuň yüreginde mesken tutaryn.
kimin yüreğinde Hudaýyň mukaddes ruhu yaşayan olsa, şol adam, erkek olsun, ayal olsun, indi şol menin perzendim bolar ve menin ibadathanam bolar. Çünkü menin huzurum indi daş bilen, daşlardan salınan, kaşan beyik jaýlarda, ibadatxanalarda, jaýyň içinde däl. Menin huzurum her bir diri bolan, imanı bar olan, İsa Mesih'e Reb ve halaskary hökmünde inanyan adamın içinde bolar. Şonuň üçin her bir iman eden adama sen diri Hudaýyň ibadathanasy diýip gönüden göne yüzlenýär. Eger menin yüregimde İsa yaşayar bolsa, yaşayar. Men diri Hudaýyň ibadathanasy. Eger sen İsa'ny öz yüreğine kabul edip, ona öz yüreğinde yaşamağa yer versen, onda sen hem diri Hudaýyň ibadathanasy bolarsın. Diri Hudaýyň ibadathanasy diýmek, hemişelik Hudaý adam eli bilen yasalan jaýlarda däl de diri adamlaryň içinde yaşap başlaýar. Ine şonuň üçin biz diri Hudaýyň ibadathanasy diýip aýdylýar. Sereden nähili beýik zat. Men bu barada oylanan wagtymda yüregim joşýar. Köne äh döwründe adam ata bilen Howene diri Hudaýyň huzurunda ýaşaýardylar. Adam ata bilen Howene Hudaýy öz gözleri bilen görýärdiler. Hudaý bilen gepleşýärdiler. Hudaý olaryň ähli yetmezini doldurýardy. Hudaý Adam ata bilen Howene bilen yüzbeýüz gepleşmekden, olar bilen gatnaşyk etmekden şeýle hoşallanardy. Hudaýyň huzuru hemişe adamyň yüregine şeýle inanılmaz derecede beýik parahatlyk we dynçlyk ýaşaýyş berýändir. Hudaýyň huzuru bar ýerde, Hudaýyň bar bolan ýerinde hiçbir zat kemlik edýän däldir. Ähli zat dolu ve mukaddes, ähli zat kämil ve hiçbir zadyň kemi we yetmezçiligi bolmaz. Şeýle bir ähli tarapdan dolu bolan, ähli zatdan dolu bolan bir gruply ýaşaýyş bolýar. Adam ata bilen Howene munyň nählidigini gaty gowy bilýärdiler. Olar munyň gowulugyny bilýärdiler. Günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum bolandan soň olar eren bagyndaky ýaşaýyşyň ne derecede beýik bolandygyna has hem güýçli bildiler. Çünki Hudaýyň huzurundan mahrum boldular, onun şöhratından mahrum boldular. Onun bilen ol gatnaşygy ýitirdiler. Hudaý olaryň yüreginde artık ýaşap bilmeýärdi. Adam ata bilen Howene Hudaýyň ähli ajaýyp pikirlerini yeketek bir kulak asmazlığı netijesinde güllep duran, gül bolan ýaşaýyşy küle öwürdiler. Ve adamzat şeýle Hudaý bilen ýakyn olan gatnaşygy ýitirdi. Müňläp ýyllap olar Hudaýyň şöhratyndan mahrum bolup ejer çekdiler. Näçe gan döküşükler, näçe ölüm, näçe söweşler, näçe problemalar, näçe kynçylyklar bilen adamzat ýaşady. 2000 ýyl mundan ozal. Diri Hudaýyň özü adam keşbine girip İsa Mesih'te yere geldi. Ol bizim günahlarımız üçün yere geldi ve hemişelik gurbanlığı, öz canını gurbanlık getirdi. Onun döken mukaddes kanı, ähli hayvanların, adamzat tarihinde öldürülen, getirilen gurbanlıkların ählisinin kanından üstünde. Çünkü mukaddes Hudaýyň yeketek yalnız oğlu İsa Mesih bu mukaddes kanını bizim günahlarımız üçün döktü. Ve İsa Mesih şol Adam atanın güle küle öğren ýaşaýyşyny yenide gaýtadan güle öwürmek üçin geldi. İsa Mesih bu dünýäge gelenden soň ibadathana düzgünü yıkıldı. Süleymanyň Guran ibadathanasyny yer bilen yeksan etdiler. Bugüne çenle 2000 ýyldan gowrak Yahudy halky bu ibadathanany diklep bilmediler. Çünkü bu ibadathananyň yıkılmasında Hudaýyň eli bardy. Hudaý mundan artık goýunlaryň ve geçilerin, öküzlerin ganynyň dökülmegini islemeýär. Hudaý İsa Mesih'in, yekece oğlu olan İsa Mesih'in ganyny bütün adamzadyň günäsi üçin döktü. Indi seredin hayran galdyrýan zada. Yenide täzeden bir ibadathana düzgünne dikeltdi.
İsa Mesih'in dikelden ibadathana düzgünü, daşlardan qımmatbaha altın kümüşten salınan ibadathana değil. İsa'nın dikelden ibadathana düzgünü, diri Huday, diri adamların bedeninde yaşamağa başladı. Bu senin ve menin içimde her bir Hudaya yürekten iman eden adamların içinde Hudayın ruhu mesken tutup yaşamağa başladı. Şonun için biz günahkar adamları Huday günahden halas edip yağtılığa ve doğruluğa çıkardı. Bizim ahli günahlarımızı yuvup temizledi. Bizim bedenimizi, menin bedenimi özü için bir ibadathana etti. Demek, Adam ata bilen Hov enenin yitiren zadına seredin. Onlar Huday bilen yakın katnaşığı yitirdiler. İsa Mesih geldi de bu yıkılan, gül yaşayışı küle öğren, Adam ata bilen Hov enenin külü yaşayışını yine qaytadan güle öğürüp, her bir adamın içinde Hudayın özü yaşamağa başladı. Ve adamın günahlı bedenini mukaddesliğe öğürüp başladı. Seredin, indi men Hudayın huzurunu aktarıp bir yerlere gitmegim gerek değil. Ya Hudayın huzuruna Hudaya has yakınlaşacak olup, bir yerlere ziyaret etmeye gitmeye gerek yok. Hudayın huzuru men içimde. Hudayın özü men yüreğimde yaşayan, men de diri Hudayın diri ibadethanası. Şoň üçin Hudayın menden talap ediyen zadı, bu ibadathana hemişe temiz ve arassa bolmalıdır. Çünkü Huday hapalıkta yaşap bilmeye. Huday menin bedenimin temiz olmağını isleye. Men de öz bedenimi temiz saklamağa, diri, temiz ve mukaddes bir beden hükmünde saklamağa borçludurun. Hudaya bar getirip bilecek kurbanlığım, öz bedenimi diri ve mukaddes beden hükmünde Hudaya hödürlemektir. Huday bu bedende yaşayan olsa, Hudayın huzuru menin içimde olsa, onda menin näme kemem bolardı onlar. Menin hiçbir kemem olmaz. Sizin de hiçbir keminiz olmaz. Hudayın şifa verip bilmeyecek yarası var mı? Yok. Hudayın doldurup bilmeyecek kemliği var mı? Yok. Hudayın berip bilmeyecek akıldarlığı var mı? Yok. Hudayın berip bilmeyecek ruhu sıylıkları var mı? Yok. Hudayın berip bilmeyecek gücü var mı? Yok. Huday ähli zadı berip bilye. Hudayın huzuru yaşayışı menin içimde olsa, onda menin hiçbir kemem bolmaz. Menden bir zat talap edilye. Bu ibadethananı yıkmayın. Öz ellerim bilen. Öz bedenimi hemişe temizlikte ve arasalıkta saklayın. Diri Hudayın ruhu menin içimde yaşamağını devam ettirsin. Hudaya secde etmek için uzak yerlere gitmek gerek değil. Hudaya dua etmek için uzak yerlere gitmek gerek değil. İsa şeylerdir deydi. Bana iman eden hakikatta hem ruhta iman eder. Ve hakikatta ve ruhta bana secde eder deydi. Bu demek näme? Diri Huday sen bilen olsa, ona dilek et. Onun bilen bilelikte yaşa. Onun huzurunun nähili derecede kımmatlıdığına göz yetir. Şonun için doğanlar, günahlı durmuşta yaşayan adamlar, eğer bir gezek Hudayın huzurunun nämedigini bir duyan olsanız, Hudayın ruhundan dolmak demeklik näme demegine bir düşünen olsanız, onda siz bu yaşayışı hiç haçan ret etmersiniz. Sebebi ol önkü yaşayışınız bilen deneştirer yağlı değil. Her hili hapalığı, her hili günah sizden daş olsun. Hudayın ibadethanası bolmağı devam ettirin. Diri Huday sizin bilen yaşayan olsa, onda bu sizin bakiyette hem onun bilen yaşayacaklığınızı görkezyen yeketek alamattır. Bu da sizin içinizde yaşayan Hudayın ruhudur. Koy Huday size akbata versin. Amin.